Ähliňize salam. Bugünkü dersimizde return funksiýasyny görmekçi. Funksiýalarda return näme işe ýaraýar? İlk bilen biz funksiýa helki ýazym funksiýamyzda adam sanyny 1000 goşmak 30 köpeltmek ýyl diýdik. Ýyl üýtgeçisine görä adam sany artýar. Ve onu ekrandan çıkarmak üçin funksiýanyň içinde print ulandyk. Ve biz bärde diňe adam sany goýup içinde dem näçe ýyl ulanjagymyz ene şul ýylyň ýerine ýokarda x'iň ýerine 2 ýazyşymyz ýani şu ýerde ýylyň ýerine 10 ýazyp adam sany diýsek bize adam sany çıkarya ekrana. Sebäp print bu ýerde ýazyldy. Eger biz şunu print adam sany diýsek, biz ekrana çıkarmak üçin täzeden print diýsek näme bolýardy? Bular ýany etsek nan dip çykýar. Sebäbi adam sany ýokardaky funksiýa görä print et, aşağıda bize boşlukda print edýär, ýani nan diýär. Boşluk çıkarýar. Funksiýa boş diýär. Muny näde düzeltmeli? Meselem men şu ýere adam sany dip goýup gowjalap, ýani 1300-üň näme deňdigini görkezmek üçin şular ýany edip print etjek bolsam adam sany nan diýär, görkezenok. Sen muny printiň içinde ulanyp bolmaýar. Ýokarda print ýazyldy. Onda näde bulanmaly muny? Bu ýere print ýerine biz return funksiýasyny ulanyýar. Return näme etýär? Return bize print etdirmeýär. Funksiýanyň içindäki adam san şuna deň bolsa return bize şu adam sany getirip berýär. Biz funksiýany print etmek isleýän ýerimizde printiň içinde funksiýany ýazsak, o bize print eder. Ýani return bize funksiýanyň netijesini çykaryp berýär, ýöne print etdirmeýär. Biz funksiýany ekrana çykarmak üçin aýratyn print ýazmaly bolýar. We köplenç return ulanýar. Sebäbi adam sanyny ýeközün print etmeýär, biz öňünde adam sanyny näme gerekdigini ýa-da näme iş üçindigini ýazyp şoňa görä print edilýär. Onuň üçin hem return ulanmaly bolýar. Indi return'da ýaý goýulmaýar iki tarabyna görüşiňiz ýaly. Return ulansak biz funksiýany okman print'in içinde ýazmaly bolýar. Şular ýaly. Indi meselem görelim. Adam san 1300. Indi nan çykmady. Sebäbi bu ýerde print eden ok. Bu ýerde print etýär. Diňe birgedek print etýär. Indi meselem şunu aýralyň. Görelim. Print diýdik. Indi nan çykan ok 1300 çykýar görün. Aýna print goýmasak näme bolýar? Başdaky ýaly etsek. Indi näme çykýar? Hiç ta çykan ok boş. Sebäbi biz bu ýerde print'i aýyrdyk. Indi print etmeýär. Return etýär. Bize diňe netijen gelen netijeni bize diňe return edip berýär. Biz onu istesek print ederiz, istesek başga da ederiz. Biz o bize diňe netijeni return etýär. Bize netijeni berýär. Print etmeýär. Print etmek üçin biz özümiz print diýip ýazmaly bolýarys. Ine şular ýaly. Return funksiýasy hem şular ýani. Return emişe print bilen ulanylýar. Return däldi. Bu ýerde biz print ýazsak, onda aşağıda print'in içinde funksiýany print edip bilmeýäs. Funksiýanyň ýeközüni ýazmaly bolýar. Ve şular ýaly edip return funksiýasyny hem öwrenip bilersiňiz.